Joğazın gülüne aylangan şahzada. Vengir jomogu. Bar eken, joq eken, ilgeri ötkön zamanda bir padişa jananın uulu bolgon eken. Bir günü uulu atasına, "Ata, men saraydan çıkıp düýneniň eň sulu kızın tapmayın, kayra üýge gelbeýim. Oşo sulu kızdy tabışym gerek" deyt. Atası bolboý jatyp akyry makuldugyn beret. Oşentip şahzada jolga çygat. Bir günü çıtırman tokoydan butakka kıpçılıp kalgan kargany göret. Any kutkargan gezde, "Tükdörümen birin julup alıp saktap koy. Eger maga muhtaçdygyň bolup kalsa, any asmanga ırgıtsaň, kayda bolsam dagy saga jardamga gelem" deyt. Al karganın tügün gurjununa salıp saparyny ulantat. Dagy bir günü soğulup kalgan gölge tuş gelet. Göldün ortasında iki uçka tolu turganday suunun içinde bir balık tıvırçılap jatkan bolot. Balıkты alıp bir daryaga koyo beret. Balık, "Sen meni ölümden kutkardyň. Maga muhtaçdygyň bolgondo saga jardam berem. Jonuman bir üzüm teri julup al. Menin jardamym gerek bolgondo any asmanga ırgıtsaň daroo gelem" deyt. Andan arı jolun ulap baratıp açkaçylyktan arangdan zorga oturgan aksakaldy karıyaga jolugat. Gül azıgınan çıgarıp beret. Jardamy üçin karıya, "Oğlum, sen meni kutkardyň. Bul bir tal ak çaçymdy algyn. Jardam gerek bolgonda şamal bolgon tarapga ırgıtyp, men oşonda saga daroo jardamga gelem" deyt. 3 gündük sapardan keyin şahzada bir padişaçylyka tuş gelet. Al jerdin padişasynyň sulu kızı var eken. Bul kız menen üýlengüsi gelgen adam kız tabalgys 3 jerge jaşynyşy gerek ekendigini aýtşat. Buga çeýin şart boýunça jaşyn gandardy kız daroo öyle tapjy eken. Şahzada any menen üýlengüsi gelgenini bildirgende anyndagy jaşynyşy gerekdigini aýtşat. Şahzada karganın tügün asmanga ırgıtkanda karga miňdegen kargalar menen uçup geldi. Şahzadany alıp başga mamleketlerge getişdi. Kız al mamleketke baryp oňoý ele taap alat. Ekinçisinde balıktın terisini asmanga ırgıtat. Çoğun bir balık gelet dagy şahzadany jutup alat. Kız kolundagy buyumu menen balıkty da şahzadany dagy taap alat. 3-nji günü şahzada karyanın akburul çaçın ırgıtkanda al gelip şahzadany joğazın gülüne aylantıp tebeteyine kıstarıp aldı. Kız geç-geçeyin izlep tabalbay koyot. Akırı jеңilgendigini aýtdy. Karya kızga gelip joğazın gülün beret. Kız joğazın gülün öpgönde al jigitke aylandı. Ekönün toyu jarya kılınıp, padişaçylykda jaşagandar kuwanyçka batyşypdyr.